Salam hormatly adamlar. Biz sizin bilen 23-nji sapamyzda natural sanlaryň bölünjileri we kratlar diýen temany geçeriz. Ilki bilen öýüşmiz barlaly. Kilogram hasabynda aňlatmalyk. 1 tonnamyzda ýadymyza salsak 1000 kilogram bar. Onda 2000 tonnamyzda 2000 kilogram bar. Onda bizde 2000 goşmak 200 kilogram bolýar. Bu da 2200 kilogram bolýar. 3 tonna diýenimizde 3000 kilogram bolýar we onuň üstüne 20 kilogram goşmaly. Onda 3000 20 kilogram bolýar. 1 tonnada 1000 kilogram bar we 2 centnerde 200 kilogram bardır. Onda 1200 kilogram bolýar. 6 centner 40 kilogramymyzda 600 goşmak 40 kilogram bolýar. O da 640 kilogram bolýar. 5 tonna diýerimiz 5000. 4 centner diýerimiz 400 ve 70 kilogram diýerimiz 70. Bunu goşsak hem 5470 kilogram bolýar. 18 centner diýerimiz 1800 bolýar kilogram ve 9 kilogram üstüne goşsak 1809 kilogram bolýar. Indi şunun bilen öýüşni barlakdyrýas. Täze temamyza geçelim. Bölüji we kratny. Bölüji diýmek bir san beýleki sany galynsyz bölünýän bolsa, onda şu ýerde birinji sanymız ikinji sanymyzyň kratnysy bolýar. İkinji sanymyz bolsa, birinji sanymyzyň bölünjisi bolýar. Meselen 6 diýenimiz 2'ye bölünümüzde 3 emele geliyor. Bizde şu yerde 6 2'nin kratnysi. 2 olsa 6'nın bölünjisi. Ya olmasa da 15'i 3'e bölýän 5 bolýar. 15 bizde 3'ün kratnysi bolýar. 3 bolsa 15'in bölünjisi bolýar. Yine de bir misal seredelim. 150'ye bölsek 2 bolýar. 100 diýenimiz kratny, 50 diýenimiz bölüjisi. Onda 50 100'ün bölüjisi, 100 bolsa 50'nin kratnysy. 100 2'nin kratnysy bolup bilýär. 5'in kratnysy. 100 haýsy sanlara bölünse, şol sanlaryň kratnysy bolýar. Şunun bilen biz sapamyzy geç gutarýarys. Öýüşlerini belläp alın. Bolýa sag bolun, işleriniz üstünlük arzu edin.